Begen Sport, Bahtiyar Şop, Berdi Begmetov. Her kim şu arada şumat derhidek video çekken. Yani üçüncüde de aytsakladım ben. Begen Sport'un ediyen işini Berdi Begmetov etip bilmeye. Berdi Begmetov'un ediyen işini Bahtiyar Şop etip bilmeye. Yani her hile adamları var, doğru. Yani Türkmen halkı şeydi bir bilen konkurent olsa, значит ötüş rol ya. Telpek koyuyorsunuz. Komentaryalarım toğsan götürümü, garip halkı, ödün oğurmayan adamları, qarab pulu yok adamları kömek ediyen Begen Sport deyip yazıptırlar. İslendik yeryüzündeki cemiyet 3 bölüge bölünüyor. Pes katlak, orta katlak, hem yok orta katlak. Men şu yerde orta katlak adından gurlasın. Hele Begen Sport'un pes katlakta yaşayanlar için, orta katlaklar için hem ediyen kömeği qatı uli. Dine Begen Sport'ta Kerim Sport'un qoşatım gele sebebi şu ikisinin men köplen stövda ediyen. Geçen yıl qıştalı onun önkü qışta bolan bir vaqani aydıp bereyim. Qışın bir soğuk günleri aşağıda skladda yani yerdemini işleyen işgärlerimiz için qatı soğuk kovalar başladı. Başlığımda megelme pul verdi bar şulara 50 kat gelliydi. Onun daşları iken girip çıkan işgärlerimiz vardı yani arabaçılar, yükçüler, kuryerlerimiz. Ünseren bolsaňyz internetim sizin gözläp gören zadyňyzy öňünden çykarýanlar. Meni de edil şolar ýaly ýagdaý boldy. Ýa-ni 50'liklerin özü öňümden çykdy. Kerim Sport diýip ýazylgy bahasam 10 manat. Men bolsa bir 100 manat, 120 manat büdjetde hasaplapdym. Näme denir diýäňiz? 30dan owrak bütün skladdaky ýerdeminnäki çala soğuk ýerde işleýän işgärlerimiz joraply, ädikli, 50'likli boldy. Garab men 10 tane 50 galmana giden adam hem jorap hem ädik hem 50 gal geldim. Şonu başlamadan gen görüpdi. Nädip şu jagaş bula şunça da aly bildin diýip. Menem şonu Kerim'e jaňa dipdim. Kerim bir wagtyň bolsa biziň başlamadan ýanyna gelipdi, tanışjak diýip. Onun Kerim çağırsalar ýaly prostoy eken, geldi, tanışdy, çay içdik, tanışdyk. Şonu bilen işleşip ýör. Begençilerim işleşýär, Kerim bilen işleşýär. Ýöne begençiler edil ýakyndan şeýle tanan basagam. Şu videonyň üstü bilen begenç bilen Kerim'e uly minnetdarlygym bildiresim gelýär. Diňe men adymdan näl bütün orta grupdaky telekeçileriň adymdan. Sizin videolaryňyzdan beýlekileriňden tapawutlanýar. Hili boýunça bu bolsa sizi görýän tomoşaça uly hormat. Ýagny titrap duran köne telefonyna videolaryňyzy alaňda goýaňda. Ağzınızı köpürcükledip gürlengok, titrep biri bilen urşongok. Yine de koşmaçı bellek geçmeliler, tatyan haridini de hormat koyanız. Olary açangok, dıngangok, yırtangok, yemşerdengok. Üçüncü stajına aşağı oklangok. Begence, Kerim'i qollaw gerek däl, lisede hökman qollaw berin sebebi qollaw gerek däl adam yok. İn güýçli adama da hökman qollaw gerek. Daş gol borsam bolsa daşda öwrüňäki gurjylar köplenç işlemäge päsgel berýär. Begenç bilen Kerim'e işlemäge hiç kim päsgel bermedi ýaly, öňe gider ýaly elmiden we gollap durýar şol oglanlar. Oglanlar size gerek däl bolsa men gollawmy kabul edin. Pegam. Sen bir wapşa şu an çeltik goýýar, ana çelmeli. Birinin adam tutup ya birine bir zat diýdim. Ya wapşa diýsokramlar boldy birine. Allah şayal bolar. Iki adamın morko bilmez. Begenç birine degip turdy. Hiç kim morko bilmez. Assalamu alaykum dogonjuklar. Allah razı bolsun emmeňizden. Köp adamlar wize çekýär, patbeşke diýär. Dogry maýdaýyn. Doň ýeke duýýadym öňüm bilen. Hakykatdan hem ýeke duýýadym-da. Allah jan elmidama men bilen bolýan. Adamның ters düşünýänem we gowy düşünýänem bady ýadymda içinden ýöne dogry maýdaýyn. Hakyky dostum, hakyky dogunum, hakyky garyndaşym TikTok'ta bizi gollaýanlar eken. Şuma deşenler, hakyky dostumyz bar, bizi ýogum bolsak Allah jan biz bar ýalyk edip oglanlar bizim ýerimize atýat berýärler. Bugünge degdiren oklar, onuň nädip baha döwmejek. Allah şayadım bolsunlar. Nun sana adam, öňüm diýen çık, öňüm nun sana adam bizden soňum gidýänler Xitay eken. Hiç kim diýip bilmez. $1, $2 falan zat ba diýipler. Diňe diýýärler. Ýöne getirip hiçden satyp bilmeýär. Sebäbi şu wagtym ýok. Diňe diýýär gurrun berýärler. Şu gurrun berýän adamlaryň özi başarýan bolsa ederdi. Jan ten bilen ederdi.
Görýän olaňam dogany bardyr, garnaşy bardyr. Şäme şolar ettirerdi öýde bilmeýänem bolsa. Meselem sponsorluk ederdi. Şu mada çenne edibilen oklu. Şu wagtda çenne ýekejagat diýjekde Allah'ım hiç wagt utanmaz ýokma, ettirmesin. Prosto gogünümde degdiler, jogabyny berdik. Daşy şu beren jogabymdan özüm kanagatlanamok. Bir adamyň gogüni oradaýyna degdim diýip şu adam utanýan. Dogry maýdaý. Prosto bir beýşin gulagym diň saldan nip bir başga ýurtlara geldik. Bir başga zatlar gurnamak üçin. Görýän kargo ýoly goýjak bolýar. Berde bir fabrika açtyp ýatyr, berde plan atyp ýatyr. Her kim var, uğru var. Men lyoçuk bolup bilmeýän, ya usta bolup bilmeýän. Şu wagtda çene düşünmeýänler var. Biz alyp satar, biz önümçülük edemiz o. Biz prosto alyp satar, bizim ýolumyz hiç kim bilen deň däl. Bizim öl kurumuz var, tögdögerler. Prosto din salakym gelýär. Adam tutman gaýrat edin. TikTok ýerýän adamlara muje doýup başa düşürýärler wideolardan. Hiç kim bana birinjam diýmedin, hiç kim bana fon diýmedin. Prosto adam tutmadynlar. Allah jan görüp dur, emmekşi edýän işin. Sen alýanlaryň plança manatdan fatýan, mufur şeýle bir zat bar, iPhone-on mäşü. Her ýerde hilek bakaşy. Ya kolu, abada da bir waka, restorana girsen bir waka, magazyna girsen bir waka. Görýän şobur kolu, şu magda çenne men düşünür bilmeýän adam şol bir zat gelýär Türkmenistana. Hiç gile mufuram bilen ok. Hiç gile düşowda adam bilen ok. Şo bir zat adamlaryň hakyna girip alýarlar. Hakka girmek kapırın kada bolanok, Buddhistin kada bolanok, Musulmanın kada bolanok, opşum adam zadın hakkına girmek bolanok. Gereginden artık koymak, hakka girmek bolýar. Gereginden az goýapdy. Allah janlar sağ bolsun. Bize düşünýänler düşündün, düşünmeýänler düşünmedin. Öz amalym ma, şoňulen ýaşaşy. Janyňyz sağ bolsun. Menin adım Berdi Begmenov. Men Moskwada kompaniýa döretdim. 12 milyon dolar bolýar. Birinjiden Berdi Begmenov men sen ýalançym gadyp pikredýän. Sebäpli sen aýlan soňunda 12 milyon dolar bolan telekesi şaşan TikTok'a girip blogerçilik etmäne wagtyny gidiren aklar. Sebäpli sen olaryň her bir sekundy, minuty özlerine wajyp bolup durýar. Olaryň boş wagtlaram ýok TikTok'a girmäne. Ikinciden Berdi Begmenov sen özüň prosto Türkmenistana tanıtjak bolýan ýalandan men şeýle söwdagar, men aýlan soňunda 12 milyon dolar bar, men Moskwada ýetken. Yo men sen aýlanşyň ýok diýjekler, sana telekesem däl diýjekler, ýöne sen aýlanşyňda bardyr pul. Maksimum 1 milyon dolar bardyr sen aýlanşyňda. Sebäpli sen 12 milyon dolarlyk telekesi hiç şaşan özüniň uruýundan kişi telekesiler bilen gidişip haýpanyňda edip TikTok'da patpiş kazanjak bolan aklar olaryň sebäpli sen özüniň uruýuny kişi telekesiler bilen olaryň işi ýok.